Toýlar gutly bolsun mähribanlar. Daýza şu toýda bir hiç toýda edip görmedik zadymy etjek şu toýda. Ine mähribanlar adamlar gollasaňyz nji bolmaýar Rahymjan. Ýigide bakýan ýigide. Alkyş ýaljak. Mähribanlar şu goşgyny diýende goşgynyň bir üýtgeşikligi şunuň We Allah Tagalaň nazary düşen oglan namazly oglan men her jumada oglan mesjitde eşidýän oglan jyjaç oglan Rahimjan şeýle göwnüm ýetýär gowy görýän şu gün üýtgeşik ýüzüne baksaňam nur berip durandyr nur Göýä etsin şu toýda men bir ýylyň öňünde ömrümde hiç bir edip görmedik zadym daşy saňa pata bersin diýýär eger jemagat bolmasa. Euzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gaýril magzubi aleyhim veleddallin. Allajan Allah ýaryň bolsun. Pygamberimiz medet ýa. Bagşy Rahim babam Allajan ýol ber. Aňyň gapyň açyk bolsun. Bagtly bolsun. Bagşy oglanlar. Alladan ak pata. Amin. Men şu şerefleri hiç toýda hiç ýerde edip görmedim diýdi. Pata mutly boldum.